NATO'nun baş sekretari Jens Stoltenberg Serbiýanyň premier ministri Aleksandr Vučić bilen gepleşikler geçirmek üçin Belgrada baranda gowy garşy alyndy. Ol bileleşiň Serbi babatdaky howa giňişligi çäklendirmesine aýrýandygyny ma'lum etdi. Bu çäklendirme Kosovo urşy döwründe mundan 16 ýyl odaldy keldilipdi. Stoltenberg bu çäranyň NATO bilen Serbiýanyň arasyndaky täze başlanyjyň bir bölegdigini aýtdy. Pakistanyň Demiradagyndaky Peshawar şäheriniň köçelerinde ýaşaýan çağlaryň ýaşamak we okumak üçin täze ýerleri bar. Bu sebäpde köçedäki çağlaryň ýaşamak üçin niýetlenen täze mektep internatynyň açylyş dabarasy boldy. Bu internatda müňe çenli çağa ýaşap we bilim alyp biler. Pakistanly siýasatçy we öňkü kriket ýyldyzy Imran Khan tarapyndan açylan bu desga garyp çağlara tehnik hünärler boýunça bilim bermäge gönükdirilenler. Pakistanyň Demiradagyndaky Peshawar şäherinde transgender protestçileri Birleşen Milletler Uramasy tarapyndan diskriminasiýa diýip atlandyran çärelerine garşy demonstrasiýa geçirdiler. Olar Birleşen Milletler Uramasynyň agentliklerinden çağlar we aýallar üçin goý berilen maliýe serişdesi ýaly betbagçylykdaky transgender adamlar üçin hem anyk maliýe serişdesini goý bermegi talap etdiler. Şeýlede protestçiler Birleşen Milletler Uramasynyň resmiýlerini transgenderleri has gowy hyzmatlar bilen üpçün etmek üçin Pakistanyň hökümetine basyş etmäge çağırdylar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış bolňyz.